Mehriban toprağın üstünde erkanı ular, rahat uqlap, bagtyar yaşamın sakasında näme var? Onun aňyrsynda mukaddes watan goragy var. Yurt parahatçylygynyň, il azudalygynyň göz aşynda gulluk ýerine püşgär duran watan goraçylarynyň ihlasy var. Bu durmuşda lezzet alýan wagtym görneçe adamlar şolaryň goragyndadylar. Indi bolsa biz ýigit çykyp, il güne watan goragyny ýarap biljek ogullar bolup ýetişdik. Bugün bize mukaddes watan goramak diýen bilent borç. Watanyň, il ýurduň rahatlygyny, watan goramakda pederlerimiziň görkezen gaýdusuzlyklary, batyrlyklary ýurt goraçylar üçin görelli mektebidir. Watanyňyňki hargullyk borjumyz 2 ýyl bilen tamamlanmaýar. Asylha il güne hyzmat etmek, bide wagt ösüşli ýurduň badyna öz şahsy goşundyň goşmak ömrüň manysy. Hormatly bilet terkirdaşymyzyň noktaýşy adatça mertler watan beýgelýändir. Watan bolsa mertler beýgelýändir. Şöhratly ata-babalarymyzyň miras galan toprağymyzy goramak ähli nesilleriň mukaddes borjydyr. Türkmenistan yaralıdır, bereketli olsun, bu vatan